Türkmen halky özüniň 5000 ýyllyk taryhy ýolunyň dürli döwürlerine çeperçilik sungatynyň ajaýyp nusgalaryny döredipdir. Şolaň biri milli özbarşylygyny, aýratynlygyny saklap, ýokary kämillik derejesine ýetirilen türkmeniň keşe sungatydyr. Türkmen keşdeçilik sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl meden miratynyň sanawyna goşulmagy, milli miratymyzyň halkara derejesinde ikrar edilýändiginiň aýdyň alamatydyr. Güllü, nağışly keçeler her bir türkmen öýüni ozogny bedýär. Olar toýlarymyzyň bedegi bolan ağa öýlerimiziň, täze jaýlarymyzyň bedegi. Eli seper ene mamalarymyzdan nesillere miras galan bu ajaýyp sungat bolan keşe başlanýanyny sehetli gül saýlanýarlypdyr. Keşe üçin esasan güýz ýuňulanylýar. Ýaz ýuňu bolsa keçäni güllemek üçin gerek. Güýz ýuňunyň tapawutly tarapy ol ýaz ýuňuny garаңda gowy ýerýär. Ýaz ýuňunyň keşe taýýarlanyny oňa köp wagt mesingdirmeli bolýar. Şeýle de bolsa ýaz ýuňy süýümleriniň uzunlygy, sütüklüligi bilen güýz ýuňundan tapawutlanýar. Saýlan ak ýuňyň bir bölegi keşe gül alaja salmak üçin alınýar we dürli renklere boýalýar. Naqşly keşelerde esasan gyzyl, sary, ýaşyl, gök renkler köp kullanylýar. Keşäň gyra-garasy üçin gara ýuňlanylýar. Balkan welaýatynyň ustad keşeçileriniň toplan baý tejribesi ýaş nesil üçin uly mektep bolup durýar. Ustadlaryň, halifalaryň tagallaty, görüllesi bilen halkymyzyň gadymy hünärleri, kärleri gitmän dowam bolup gelýär. Ma'lum bolýaly, hormatly prezidentimiz döwletimiziň hem de jemgyýetimiziň sadaşykly ösüşini üpçün etmekde, nesilleri ruhy we ahlak taýdan kämilleşdirmekde öz bolşly medeniýetimiziň, sungatymyzyň, däp desturlarymyzyň, taryhy gymmatlyklarynyň wajib ornunyň bardygyny hemişe nyktaýar. Ýurdumyzyň günwatar tewtinde de keşe ýatamak sungatyny ýaşyra öwretmekde nusga alarlyk işler amal asyrylýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň gadymdan gelýän halifa şagirtlik ýoluny üstünlükli dowam etmek barada aksaratlary ustad keşeçilen günnelik durmuşynyň midemet ýörelgesi bolup durýar. Bu ýükünjekde halifalaryň kämil sungat eserleriniň inçe telifimlerini başarjanylyk bilen el alýan şagirtleriň gatary barkartýar. Bu bolsa medeniýetimiziň, sungatymyzyň kämilleşmegi üçin ähli şert mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyzyň hem de arkadaly gahrman terdarymynyň adyny aýdylýan alkyş sözleriniň öz bolşly beýany bolup durýar.